بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله تعالى بدارت مدام شيخ عبد المنعم Ebu Basir et-Tartusi hafizahullah La ilahe illallah'ın şartları diyen kitabının devamı. Geçenki derslerimizde umumi la ilahe illallah sözün aydan adama la ilahe illallah sözünün dünya ve ahirette ona peydatının degmekliği üçün gerekli şartlarını aldık. Inni bugünkü derslerimiz şu la ilahe illallah meselesine degişli kâvir zeruri bellak geçmeli zatlar. Birinci bellak geçecek olayan adı nama Müslüman iki görünüşlü oluyor. Müslüman adam iki görünüşlü Müslüman oluyor. Bir yerine nâme deyiliyor? Müslimun hukmi deyiliyor. İkincisine nâme deyiliyor? Müslimun hakiki deyiliyor. Hakiki Müslüman mı? Sonra Müslüman deyilip hasaplanılayan adam mı? Şu geçenki alan derslerimiz yani la ilahe illallah'ın nâme sana dünya ve ahirette peydası degmekliği için hükmani surette şu ağzalan şartlar esasında aydılmalı değilmeli, kabul edilmelilik ana şu senin hakiki Müslüman bolmakluğun için talep edilen şartlar. Ama yöne Müslüman değilmekliğin için talep edilen şartlar ondan tafavutlu. Yani bu diyecek olayanlardan ama her bir bizim yanımızda Müslüman sayılan adam Allah'ın yanında da Müslüman sayılmalı deyip fikir etmedi. Sebep diysen ama Müslümanın içinde münafıkan bol biliyor. Müslümanın içinde münafıkan bol biliyor. Münafık deyip kime değil ya? Daşkı dünyasında İslam korkuyor ya ama yüreğinde İslam'a imanı yok. Ama münafık değil ya. Şimdi geçen sapaktaki şartlarımız haysi Müslüman olmaklığı için, hakiki Müslüman olmaklığı için gerek. Son şu yani bellak geçecek, hazırki bellak geçecek adında bizim ünsümüz çekecek olayan adına ama şeyhin yani adamlar seni Müslüman sayını bilen sen Müslüman bolyansın öğütme diye düşündün mü? Yani sen cennete girecek Müslümanlardan bolacak olsan seni nema Allah Teala Müslüman saymalı. Çünkü sen Allah'ın yanında Müslüman sayılmalı. Şimdi bir adam Allah Teala'nın yanında hakiki Müslüman sayılacak olsa şu la ilahe illallah'ın şartlarını, ağran şartlarını hemmesini şu adam içki daşkı dünyası bilen kabul etmeli ve amel etmeli ve ölüyünce de dinini, İslam'ını, imanını bozayan ameller etmeliler. Yani bizim aramızda Müslüman sayılacak olsa biz şu adam şu 9 şartını yüreğiyle kabul etiyemi, bilyemi, bilenak mı biz onun içki dünyasına koşuluşmayız. Bizim yanımızda Müslüman sayılmaklığı için de iki sancaklar gerek. Bizim yanımızda Müslüman sayılmaklığı için de iki sancaklar gerek. Birincisi neymi? Şu adam dili bilen eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah demeli ve ölüyünce de dini bozayan ameller etmeliler. Şirk etmeliler, küfür etmeliler. Bir adam bir de neymi? İstaşınla İslam korkuyor diye kelimesini çevirdi İslam'a girdi ve neymi? Şunun imanı İslam dürüst olmaklığı için talep edilen amelem ettiye zahiren, daşkı dünyasına ettiyen amada koya Allah hükümleniyor ve ölüyünce de bir şol adamdan şirk görmedik, küfür görmedik, dini bozayan ameller görmedik. Şu bizim yanımızda Müslüman. Şunun yüreğini bir de dörcülemeklik dinine buyurulanak. Yani şu 9 şartı bilen la ilahe illallah diyen adam Müslüman değilse yani ol Allah'ın yanında Müslüman olacak olsa, cenneti olacak olsa şol adamda tapılmalı, cemlenmeli şartlar. Yani bizim beydiğimiz yani her bir içimizde gelip böyle Müslümana ama sen şu la ilahe illallah falanca şartını bilyen mi? Bilyen ise delili näme? Yüreğinle kabul ettin mi? Şek şüphen var mı şu meselede? Bizim beydip näme dörcülap vısaf yormakluğumuzda hakkımız yok. Düşündün mü? Bir adam daşında İslam korkuyordu mu? Biz onun kalbine seyretmesizden. Düşündün mü? Ve şu etiyen diyen vatlan delil esasında etiyemeye şeyle etiye. Biz o vada näme seyretmeyiz. Daşında İslam korkuyordu mu? Biz ona Müslümanıyız. Şunun için bir adama Müslüman hüküm vermekliği için de iki sanaklar gerekir. Bizim aramızda Müslüman hatarına Müslüman sayılıp Müslümanın hatarına gezmekliği için bize de iki sanaklar korkuyorsa bollu şu Müslüman. Bizim yanımızda Müslüman. Olan näme kelimesini çevirmeli, İslam'a girmeli.
Yani eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah diye İslam'a girmeli ve ölüyünçe de şu sözünü, imanın, İslam'ını bozayan amal etmeliler. Yani terki namaz bolmalılar. Şunun yasama kanunla hükümlenen yürüyen bolmalılar. Ulu şirk, ulu küfür etyen bolmalılar. Şunun. Näme şol adam kelimesini çevirdi we yankı agdalan zatlarım etmedi. Dinini, imanını, İslam'ını bozayan amallar etmedi. Biz şoňa musulman diýip hökm etýär. Şunmy? Yani her bir musulman diýip hökm edilen adam hakyky musulman bolmalydylar näme? Sözi alana. Şunmy? Şoň üçin biz hökmany suratda näme? Şu zada üns bermeli. Bundan diýiljek bolýan zat näme? Bir adam kelimesini çevirip namaz okap gedip ber we küfür medenak, şirk medenak biz ondan barıp la ilahe illallah näçe şert var bilýän, onu soramak bize gerekdir. Şunmy? Ya da şu sözün delilini bilýän, onu soramak bize gerekdir. Şunmy? Dedi bize daşna İslam gorkodymy bolly yeterli. Şoň üçin hökmi muslimma, hakyky muslimma. Enne sen bu bir musulman näme şu kitaplar okudy, şu sözler eşitdi, eýem her bir adam hakykatdan musulman bolmakly istese, hakyky Allah'ın yanında musulman saýyp cenneti bolmakly istese, o diňe biziň talap etýän şertlerimizi ýerine ýetirmeklik bilen eýem şähertlenmeliler. Şunmy? Hakyky Allah tarapyndan talap edilýän şertleri ýerine ýetirjek bolmaly. Olam şu kelime-i şahadan näme manysyny düşünmeli. Manysyny kabul etmeli, ilmini bilmeli. Şu la ilahe illallah näme zatlar talap etýär, näme zatlar buýurýar, näme zatlardan gaýtarýar. Şu eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýip şu sözü şaýatlyk beren adam Peygambere näyle iman etmeli, Peygambere näyle gatnaşan, şu zatlar şu biljek bolmaly. Yok many surata biljek bolmaly. Sebäp diýsem, biziň ýanymyzda senin musulman bolmaklygyň Allah'ın ýanynda musulman, hukman bolaýmaly diýilen zady beren akel. Ýöne sen biziň ýanymyzda näme musulman saýylyň, daşyňdan näme İslam'a girenliği, musulmanlygy anlatýan amal görenimiz üçin. Emma sen Allah'ın ýanynda musulman saýlyp, hakyky musulmanlyň hataryndan saýlyp cennete girjek bolsaň, şonu istesen, onu sen şu näme şu kitapda gelişýärlik ya başga la ilahe illallah şertlerini öwretýän, düşündirýän kitaplarda gelişýärlik, hukmany suratda şu la ilahe illallah Muhammeden Resulullah'ny Allah we Rasulunyň isleýişýärlik näme şert şurutlar bilen doly ýerine ýetiren bolmaly. Ve näme ölünçäňem dinini, imanyny bozayan zatlar etmedik bolmaly we şu daşyň bilen gorkadýan, etýän, aýtýan İslamyň, imanyny, ibadatyny doly, kanagat bilen, ihtiýaryň bilen söýüp syýlap, ýüregiň bilen kabul eden bolmaly. Şundukdamy? İslam näme hukmi musulman, hakyky musulman tapany düşündükdämi? Yani bir adama musulman diýjek bolsak näme? Şu kitapdan soramak gerekdir. Gördük baktık bir adam kelimesini çevirip öýdüm İslam'a ýönkap ber, namaz okuýar, şirkem göremedi, küfürem göremedi. Kim diýär? Muslim diýär. Dörjeleýärmi kalbyny? Dörjelemeýär. Haçan dörjeleýär bilýär? Haçanna şondan eşitdik dilinden ýa-da gördük amalyndan. Näme dini bozayan zat edenini. Eýem biz onu näme etmeli bolýar? Emr-i ma'ruf nefi münker etmeli bolýar. Şunmy? Gardaş sen şu etýän zadyň küfür diýmeli bolýar. Şunmy? Haçanna şol adam näme dili bilen ýa amaly bilen öýde barada habar berdimi, eýem ol adam biziň dilimize düşmeli bolýar. Şunmy? Öýde barada näme dili bilen ýa amaly bilen bir dini bozayan zat edip biziň dilimize düşmese, gözümüze düşmese, biz onu dörjelemeýär. Daşynda gören zadymy feredip muslim diýär. Emma gördük wagtyk näme? İçimizde muslim saýlyp berlenden biri näme? Arasda ýewreýe, hristiýana näme kafir diýip bilen atyn. Onam ýa dilinden eşitdik, ýa da näme ananýan adamymyzyň üstünden geldi. Plany ýewreýe, hristiýana kafir diýip bilen atyn. Eýem biz näme etmeli bolýar? Çağırmaly bolýar. Plan sen ýewreýe, hristiýana kafir diýen atmyşyň, çynmy? Yo ýalan diýse mesele gutardy, çynmy? Wa men diýemak diýse eýem bir bul adamy näme biziň eýem dilimize düşmeli bolýar. Onam üçin diýemak. Sen Allah we Rasulunyň kafir diýende kafir diýmeli. Eýem men diýilemak diýse onuň eýem bundan musulman hökmü biziň aramyzdan aýyrlýar. Musulman diýilmeýär, buňa murtet diýilýär. Ya gördük baktık näme biz muslim saýyp ber. Kelimesini şeýurar, musulman adam namazy tersi, küfür şirk göremedi. Şol esasında muslim diýip saýyp bersin. Bir gördük bolýan näme gyssana Aýşany çağıryp ber, Dawud peýgamber çağıryp ber. Ya gördük ya eşitdik. Eýem bu biziň dilimize düşýär. Şunu. Sen öýde barada habar berdi bu eýem. Şunu şirk etdi. Eýem bu adamyň çağırmaly bolýar. Emr-i ma'ruf etmeli bolýar. Sen tövbe, ýani kedem badyň küfür şirk diýär. Gaýtarýar, gaýdyp şu amal etmedi. Tövbe etdimi? Elhamdülillah, İslamy kabul. Tövbe etmedimi? Eýem bizim muňa murtet diýmeli bolýar. Şunu. Emma öýde dil üstü bilen ýa amal üstü bilen näme?
musulman değerligini ya dinden çıkanlığını anlatmasa, görkezmese biz ona barıp şu gabrlardan dilese bolýarmy? Bir de sorama hokman ne? Şunmy? Daşynda küfür waramy da okmy, biz ona kafir diýmeýär. İmana degişli zat gördükmü muslim diýär. Ýöne näme şu şeýhin ünsübizi çekjek bolýanlardy näme? İli bunun yanında sen musulman saýlanyň bilen Allah'ın yanında musulman saýlayan diýip düşünmedi. Allah'ın yanında musulman saýljak bolsaň şu kıta esasında la ilahe illallah diyen bolmaly. Dolu şert şurutlar agdallar 9 tane. Şu esasında sen la ilahe illallah'ni aydan bolmaly. Düşündükmi? التنبيه الأول برنجي نعم نيان قيتشق ذاتلمز عربشة أخويا أن ما تقدم من شروط لشهادة التوحيد لا إله إلا الله هي شروط لا بد من استيفائها وتحققها لانتفاع صاحبها منها في الآخرة وحتى يكون من أهل الجنة والنجاة من العذاب يوم القيامة. نعم مما أن ما تقدم يعني geçen ki derslerimizde la ilahe illallah'nın şartlarını allığa diye. Şu şartlar diye. La budda hükman sana gerek diye. Sen hükman şu şartlarını ama doğru yerine getiren olmalı, cemlen amal eden olmalı. Şu sözün sana yani la ilahe illallah sözünün sana ahirette de nama peydası deger yalak. Ve nama azaptan necat tapıp kıyamet gününde cennetilerden bolarsun yalak. Kıyamette sana nama cenneti olmakluğun için gerek şu şartlar. أما في الحياة الدنيا أما دنيا دا لكي تجرى على المرء أحكام الإسلام ويعامل معاملة المسلمين يكفي له أن يقر بالشهادة التوحيد لفظا وألا يأتي بما يضادها من الأقوال والأعمال الظاهرة الكفرية والشركية. أما دنيا دا آدم لنا رسلنا مسلمان دي مثلن وشين دنيا دل أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله ديسان ودا شو سيدنا بوذيان نام küfri şirki sözleri ve amalları diýmesen etmesen sen muslim diye. Sen näme kelimäň çawurdun, namaza goýan, Allah hükümden ýa we dille we bedenine näme dinden çykaran küfri şirki amallar sözleri diýen sana muslim diýilýär. Emma ýanky kitapda agdalan 9 şertler sana gerek, ýa ahirette de Allah'ın ýanynda näme musulman saýmaklygyň üçin. فإن وفى بهذين الشرطين إن برادم شو دنيا ده بدنا رامضة ينقى إكتانق شرطين يرنا يترزا مثال شين كلمة نشورسا ونام أولين شهادة شو العدم ده غورمدك ديننا وضيان ضعطلار إدنغن شركة دنغن كفر دنغن غورمدك فقد عومل معاملة المسلمين مسلمان ديب ناما بمولن قطنشا بنا مسلمان فايليا وجرت عليه أحكامه مسلمان نرى ناهي لك حكم نر بيرليان مثل شونغ شونغ حكم ميرليا ومسلمان نرى ناما حق حقوق بيرليان مثل شونغ مسلمانlara verilen hak hukuku näme berilýär. Ýöne näme diýär? Wa hada la yestelzimu an yakuna mu'minan alal haqiqati lihtimali wujudin nifaq. Ýöne näme? Biziň ýanymyzda musulman saýlanlygy bilen haqiqatdan hem şu musulman diýilen zamanyny berenat. Sebäp diýsek musulmanlaryň arasynda munafyklar amma diýär. Şunumy? Munafyk hem kim diýdik? Daşynda islam görkezýär, içinde de islama iman eden, islamy ýigrenýär, kafir. فليس كل مسلم هو مؤمن على الحقيقة. يعني هر مسلمان نيلان آدم حقيقي مؤمن آدم bolmaly diýip pikir etmedi. Yani tersine her bir mümin hükman musulman bolaymaly. Yani her bir adam musulman yani her bir musulman saýlan adam haqiqi Allah'ın ýanynda da musulmanlyk etmedi. Emma her bir mümin derejesine ýeten adam hükman musulman bolaymaly. Näme şu sünni selefi qaida. Şunu biz hukman näme bilmeli. Edil şoňalyk tersine we her bir biziň ýanymyzda kafir diýilen adamam hukman Allah'ın ýanynda kafir bolmaly diýen zat ýok. Şunumy? Yani bir adamyň näme küfür edeni, şirk edeni gördük. Bir gören eşden zadymyza göre näme etmeli bolýar? Kafir diýip hukm etmeli bolýar. Emma belki Allah'ın ýanynda onuň näme azapdan gutulmaklyga bir nemesi bardyr. Uzuru bardyr. Bir bağışlanar derecede bir näme eden amaly bardyr. Şunumy? Şoň üçin näme biz näme diýär? Biziň ýanymyzda musulman saýlan adam hukman Allah'ın ýanynda musulman saýlmaly diýip düşünmeliler. Ve şu sanna biziň ýanymyzda näme kafir görlen adam Allah'ın ýanynda hukman kafir bolmaly. Näme diýilen qaada, kanun bizde ýok. Biz näme adamyň dünýäsine teretýär, daşky dünýäsine teretýär, islam iman görkezdi we imanyny islamyny bozýan adam etmedi biz muslim diýär. Ama belki yürekde bir Allah'lar, ananan näller, şunumy? Onu aýam Allah Taala hükmüni berer. Ama yürekden hem çyndan hem iman eden bolsa şu kitabyna uğraşýar. Onu Allah'ın ýanynda musulman.
inni ikinci tenbih. Birinci näme hukmani suratda bellak geçmeliladına Allah. Şunu yani hakiki musulman bolmaklygy üçin talap edilen şartlar ene şu la ilahe illallah'ın agdalan 9 şartyny yerine getirmeklik we ölünçäde näme dini imanını bozýanlary etmesizlik. Emma bir adama musulman hüküm edilmeklik üçin näme şu 9 şartyň hemmesini yerine getirdimi, berja etdimi, yürekde kabul etdimi, onu bilmeklik bize gerek gelken diňe ikrar gorkozda bize yeterli eken. Birinci gorkoz bellady näme dilinden näme şehadet la ilahe illallah şehadet Muhammedar Rasulullah diýeni eşitmeli ýa-da ben şu wagt namaza gatnaşyp ýöreni görünmeli we onun artygam ýene bir talap edilen zady şol adamda biz küfür, şirk görmeliler. Yani ulu küfür, kiçik ulu küfür, ulu şirk görmeliler. Şol adamdan näme iman gördük we ulu şirk, ulu küfür hem görmedik, muslim diýdik. Şunda ýöne şu hükman cennete girmeli. Allah'ın yanında musulman sayılmaly, onu biz diýemiz. Şunu sebäpden musulmanlaryň arasynda 200'lü bolýar. Belki o 200'lülerden. Emma biz bilmedikmi? Onu dörjelemek bize gerekken. Haçan dörjelebilýäs? Haçan öýdi görlese. Ağzından bir küfür sedeşdi. Ya bir küfür amal görsak, ya da hakiki dinine, imanına, inanýan adamymyzyň üstünden näme şonuň habaryny eşitdik. Plan küfür etdi. Plan şirk etdi. Onu eýem ol näme deriň gelmeli bolýar. Hukmany suratda. Onu eýem çağır Kur'an hadise näme getirmeli bolýar. Sen şu edenlardan küfür, sen şu düşünjäň näme şirk, şunu şu düşünjede var adam. Şu sen diýenlerden diýen adam musulman sayılmaýar. Em biz bunu emr-i ma'ruf nehy münker etmeli bolýar. Şu emr-i ma'ruf nehy münker edilenden soň, hak aýdylenden soň diýenlerden küfürdi, şirkdigi beýan edilenden soň gaýtmasa, eýem onuň İslam hükmü göterilýär. Oňa murtet diýmeli bolýar. Şunukmy? Indi ikinji üns bermeli ladymy. Olam ما تقدم يحملنا على أن نشير إلى الفارق بين ما يدخل به المرء الإسلام وبين الوصف الذي به يستمر له حكم الإسلام. İkinci üns vermeli adamız näme? Bir adamynyň İslam'a girmekligi üçin etmeli zady we soň İslam'a girenden soň oňa näme musulman wasfynyň dowam etmekligi üçin näme gerekli amal bar. Yani bir adam İslam'a girenden soň bolly şu İslam'a girennek talap etýän zady, indi şonuň ölüýünçe musulman sayılmaklygyna yeterlik diýilen zat ýok. Şunuňmy? Yani bir adam İslam'a girilmeklik üçin edilmeli zady we İslam'a girenden soň ölüýünçe de şu adam indi näme musulman diýilmeklik üçin onuň artyk ýene talap edilmeli zady. Şunuňmy? Emma murji'eler, sufiler näme şu kaidany bilen aklar. Şunuňmy? Şu bir adamyň küfürden saýlan İslam'a girmeklik üçin talap edilen şerti tapylmy bolly şo şert şonuň ölüýünçe de musulmançylykda galmaklygyna yeterlik diýerler. Emma ähli sünnet we cemaatynda beýle däl. Bir adam küfürden saýlan İslam'a girmeklik üçin talap edilen bardy we girenden soň şonda musulmançylyk wasfy ölüýünçe galmaklygy üçin ýene talap edilen artyk şert bar. Inne bir adamyň İslamdan küfürden saýlan İslam'a girmeklik üçin näme şert talap edilýär? Diňe kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Rasulullah diýdimi, bolny şu adam İslam'a girdi. Şunuňmy? Yani nähilek girdi düşünen bolmaly şu sözüň manysyny. Şunuňmy? Şu sözüň manysyny düşündi, näme buýurýar, näme da gaýtardy. Diýdi we yürekde de men dol kabul etdim şu söz. Näme buýurýar, näme gaýtarýar? Dol men boyun tabin idi. Şu manyda, şu düşünjede kelimesini çewirdimi, bolny şu adam musulman. Küfürden saýlandy. Şunuňmy? Murji'eler sokular näme diýär? Bolny şu ölüýünçe de şu musulman diýmekligine, musulman diýilmekligine şu sözi yeterlik diýär. Emma ýa ähli sünnet we cemaatynda beýlede. Şu ýanky kelime-i şehadat çewirmeklik küfürden saýlan İslam'a girmeklik üçin gerek. İslam'a girenden soň ölüýünçe şuňa muslim diýilmeklik üçin amal gerek. Şunuňmy? Amal gerek. Namaz okamaly, agyz beklemeli, hac etmeli. Emma şu sözi girip İslam'a girenden soň bolny sen namaz okamaly. Agdan meklemelilerine, men bu zatlar etçek gelidimi? Bu adamdan musulman hüküm ayrılıp näme diýilýär? Sen murtet diýilýär. Şunuňmy? Bu adam murtet bolýar. Eýem bu kelimesini çewirip, şaýatlyk berip giren näme? İslamynyň buýruklaryna boyun bolmaklykda näme etdi? Yüzdendir bolýar. Dine boyun bolmaklykdan yüzdendir ýanam kim? Murtet bolýar. Şoň üçin näme diýär? Bir hukmani suratda näme işaret geçmeli bolýar, ýani agzak geçmeli, bellak geçmeli bolýar. Bir adamyň İslam'a girmeklik üçin talap edilen şerti we İslam'a girenden soň
yine musulman vasfı şoňa dowam etmeklik üçin näme? Musulman vasfı şonuň götürülmesizligi üçin yine şonuň näme etmeli amallary bar diýär. Şundukmy? Indi şonu düşünür ya. Näme? Emma ma yadkhulu bihi al-islam huwa iqraruhu bi şehadati at-tawhid ala tafsilin qad taqaddama. Bir adamyň küfürden saýlan islama girmeklik üçin diňe şu kelime-i şahadany aýtmaklygy yeterlik diýen açyklaşymy diýerler. Yani 9 şerti bilen neydi? Yani manysynda düşünmeli, söýmeli, razy bolmaly, kabul etmeli, şu söýdüň buyruklaryny düşündiňmi? Tawhidi kabul etmeli, şirki taşlamaly. Hemme şert şurutlarla näme? Iqrar etdimi, diline aýtdymy musulman boljak bu kelimesini çöp eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýdimi? Boldy şu adam musulman. Düşündiňmi? Bu adam musulman. Emma İslam'a girenden soň yine şunun näme İslam wasfy musulman ady dowam etmeklik üçin bundan artık yine talep edilýän zat bar. Olam näme? Emma al-wasfullezy yejibu en yestemirra aleyhi likay yabqa fi dairatil islam huwa en la ya'tiya bil a'mal wal aqwal adh-dhahirati allati tuaddi bihi ila al-khuruj min dairatil islam. Fa in fa'ala wa ata bima yunaqidu al-islam ينتقل وصفه وحكمه إلى وصف وحكم المرتد عن الدين حيث تجرى عليه أحكامه وتبعاته. إن شو إسلام غير النظام كلمة شهادة أيضا. إن شنو إسلام وصفي مسلمان عادة دوام etmeklik üçün talep edilmeli zady näme etmeli zady? Şu imanın İslam'ını bozuyan näme sözleri, amallary etmeliler. Şunu şu imanın İslam'ını bozuyan sözler, amallar etmeliler. Yani şu kelimesini çöwürip İslam'a girenden soň biz şunun daşky dünýäsinde uly küfür, uly şirk görmeliler. Emma bir adam kelimesini çöwürip İslam'a girenden soň namaz okana. Terki namazlyk imanın bozuyan bozuyor, kafir. Muslim boldum diýip kelimesini çöwürip İslam'a girenden soň men kommunizm partiýaçylygyny dinden çykýar. Ya kelimesini çöwürip İslam'a girdim diýenden soň gördük baktyk gawra çokmuşýar. Ya gyssananna ölülerden hajatını sorap ber. Ya da Allah bilen arasynda araç tutýar. Gönü boňa näme murtet diýdi. Dinden çykýar. Şunuňmy? Şoň üçin bir adamyň İslam'a girmekligi üçin talep edilýän zady we İslam'a girenden soň şonu musulmançylyk wasfy galmaklyk üçin ýene talep edilýän zady. O talep edilýän zady näme? Şonuň diline iman görşümi diýerler. Daşky dünýäsinde de imanını bozuyan zatlarym görmeliler. Dil üstünde de amal üstünde de. Şunuňmy? Tayyib. Fe in qil inne bil beydiysek näme? Käbir yüreginde maraz, kesel var, murji'eler ýadany aqidany, tawhid ilmini ehli sünnet vel cemaatın elinde almadyk. Ilimsiz adamlar bir şeýle şübhe atmakly ahmally. Olam bir adam İslam'a girdi. Eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýem hiç amal etmen öllü. Şonu kim saýýar diýär. Şunuňmy? Şonu kim saýýar? Bir näme saýýar? Şonu muslim saýýar. Şunuňmy? Şonu muslim saýýar. Emma bizim yankı diýen zadymyz şu yankı beren jogabymyz bilen näme çapraz zady ýok, gatma garşylygy ýok. Yani bir adam İslam'a girenden soň amal etmeklige wagt galdymy? Wagt barmy? Amal talap etýär. Şunuňmy? Emma bir adam kelimesini çöwür İslam'a girenden soň amal etmeni o mümkinçilik bolmady, fursat tapylmady, öllü. Ol adam cennete ýam. Ol küfürden saýlan İslam'a girmeklik üçin näme gerekli zadyny etdi. Şunuňmy? Ve beyleki talep edilýän zada da näme buňa mümkinçilik bolmady. Döremedi, gönü öllü. Ve Allah Taala da näme adamynyň başarmajak zadyny talep edenler. Bir adam İslam'a girip ölenden soň ölü adam nädip beyleki amallar etsin, nädip namaz okutsun, nädip hac etsin, nädip zekat etsin. Öllümi eýer ölenden soňky amal bundan näme göterilýär. Indi birden bir şeýle sorasa näme jogap bermeli? Fe in qil eger sana diýilse diye raculun dakhala al-islam bi şehadati at-tawhid ثم مات قبل أن يتمكن من فعل أي شيء مما يعتبر شرطا لصحة التوحيد فهل شهادة أن لا إله إلا الله تنفعه يوم القيامة بمفردها؟ شيء سوال bir adam tawhid şehadetini yani kelime-i şehadetini aýdyp İslam'a girdi diye. İslam'a girenden soň onu amal etmeklige mümkinçilik döremedi. Amal edip başarmadı. Näme sebäpden? Ölünligi sebäpden.
Kelimesini çevirdi İslam'a girdi öldü. Ya danim kelimesini çevirdi İslam'a girdi ısmadaştı. Ölüyünçe de şu ısmadlığından açılmadı. Düşündün mü? Näme? Yani amal bir näme diýdik? Bir adamyň imanynın durus bolmak. Şu talep edilen şerti diýdik doğrudan. Bir adam İslam'a girenden soňra ölünçe amal etmese, ol adam musulman däldi. Indi bu adam İslam'a girenden soňra amal etmedi. Nisilen diýip atýarsyňyz, amal etmek bir adamyň musulman bolmaklygy üçin talep edilen şerti. Indi bulam näme amal edebilmedi? Öldü, amal etmäne mümkinçilik görmedi. Indi şunun kelime-i şahadati amalam bolmadyk bolsa, peýdasy degene. Düşündün mü? Näme üçin dege sebäp diýsen, buňa amal etmäni mümkinçilik görmedi. Emma biz kimin hakynda diýär? Amal etmekligi oňa şert, ýani amal etmeklige mümkinçilik gören adama. Kime ibadet etmeklik farz diýär, ýani ibadet etmekligi başaran adama, ibadet etmekligi mümkinçilik bolan adama. Düşündün mü? Emma bir adama ibadet etmekligi mümkinçilik görmedi, başarmady, ısmady, şel açan. Düşündün mü? Ya da kelimesini çevirdi İslam'a girdi öldü. Bu adam başarmady, mümkinçilik bolmady. Şuňa tawhid şahadati peýda berýär. Eşhedü en la ilahe illallah şehadet enne Muhammeden Resulullah sözü buňa peýda berýär. Biz buňa musulman niýet hiç amal etmedigen bolsa, jinazasyna goýat, ýuýat, kefenleyat, musulmanyň gabrystanyna jaýlaýat we ýürekden diýen bolsa inşallah şu jenneti diýär. Enne delillenmez. Şu aydan gördüğümüzün hakdygyna, dogurdygyna delillenmez näme? Hadisde gelýär. Bu hadis sahih Müslim'de gelýär. Nahilek gelýär enne rajulan minel ansar jaa faqal. Yani ansarlardan bir adam geldi. Eşhedü en la ilahe illallah diýen kelimesini çevirdi. Ve enneke abduhu ve rasuluhu ve peygamberimize yüzlenme ve senem Allah'ın kulu ve rasulü ilçesi dedi. Yani kelimesini çevirdi. Şayatlık berýän bir Allah ibadet etjekligini, Allah'dan başka ibadete haqqyl ilahin ýokdugyny, Allah'dan başka ibadet edilýän zatlaryň barysy batyl, olara ibadet etmeklik bolanok ya Rasulullah. Senem Allah'ın kulu ve saylan uğradan peygamber dedi. Şeýdip bir adam näme ansar diýilse, Medinelilerden bir adam. Şeýdip kelimesini çevirdi. ثم تقدم فقاتل حتى قتل. Sonra gönü goşuna goşuldudanym urşdy diýär. Gön İslam näme kelimesini çevirdi, şu adam näme bir goşun taýinlanypdyr onaken. Gönü şoňa goşuldudanym fe qutila öldü diýär. Indi ýanky adam diňe kelime-i şahadatdan başga zat etmedi. Kelime-i şahadat etdi, soňra jihad etmedi. Namaz ol bul zat etmedi. Ýanky hakynda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Amila yesiran ve ujra kesiran. Az amal edip kän sogap aldy diýär. Hiç amal etme. Kelimesini çevirdi, jihad etdi, öldü, gönüm şehit. Cenneti. Enne amal etmeklik, namaz okumaklyk, düşündüňmi? We beýleki haç, farz, zekat, roza, bu zatlar etmeklik şert bolan bolsa, Peygamberimiz bunyň näme kelime-i şahadatyny ygtybara almazdy. Eýer Peygamberimiz şu kelime-i şahadatyny ygtybara aldy, şonu musulmançylyga girdi, İslam'a girdi saýdy, amal etmedigen bolsa sebäpden oňa beýleki ibadatlar etmekligi mümkinçilik görmedi. Gönü näme mujahidden hatarına goşulyp öldü. Ölmedik bolsa etjekdi. Ölmedik bolsa etjekdi. Yani ölenligi sebäp bilen amal edebilmedi. Şonuň üçin de ýanky kelime-i şahadatyna näme ygtybar berilýär musulman saýly. We ýene Buhari'da bir rivayet gelýär. Olam Eten Nebiy sallallahu aleyhi ve sellem raculun muqanna'un bil hadid. Bir adam geldi diýär, demir eşikdi. Muqanna'un bil hadid. Geynen niye demir eşik geynip gelen bir adam geldi diye. Aybal Arap'tan peýalwandyr da. Faqala ya Rasulullah, geldi de diýdi ey Allah'ın Rasulü. Uqatilu aw uslim. Ilki goşulyň siz bilen uruşaýynmy ya da İslam'a gireýin diye. Yani ilki jihad edeyinmi ya musulman bolayyn. Düşündüňmi? Yani İslam'a girmedinden göň ilki ödüm gorkodaýyn, uruşaýynmy, we pamy gorkodaýynmy size ya da ilki İslam'a gireýin diye. Qala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Eslim, sümme qatil. İslam'a gir, soň jihad etdi. Sen İslam'a girmesinden jihad etsen, sen onuň jihadda. Düşündüňmi? Sen onuň jihadda, sen musulman dälin, yani kafir adamynyň etýän ibadat saýlana. Düşündüňmi? Näşe Muhammed ibn Abdullah rahimehullah diýär, täreksiz okulan namaza namaz diýilmeýişýärlik, tawhidsiz edilen ibadat diýilene. Jihad ýalyk näme? Uli ibadet yok. Yani şonda da şonun ibadet sayılmıyor. Bu İslam'a girmedi. Şonun için Peygamberimiz näme diýär? İslam'a gir, soň jihad et diýär. Eslim sümme qatil fe esleme. Ona ýanky adam näme? Musulman bolubam urşa goşulýar.
فقال رسول يعني قسم آدم نامه cihada koşuluyor adanim فأسلم ثم قاتل İslam'a giriyor sonra name urşup ölüyor. Buna da Peygamberimiz name diye amile qalilan ve ujra kesiran diye. Bulam name az amal edip qatkan sogap qadandı diye. Ve fi sahih Bukhari, Bukhari'da yine hadis geliyor an Enes'in. Bu hadisi rivayet eden Enes ibn Malik radıyallahu anhu. Enes ibn Malik kim 10 yıllar Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine giden adam. أن غلاما يهوديا كان يضع للنبي صلى الله عليه وسلم وضوءه ويناوله نعليه فمرض. Yani bir cehitlerden bir oğlancık bolardı diye. Medine'de näme käbir cehitler yaşan. Cehitlerden bir oğlancık bolardı diye Peygamberimiz tarifine tererdi. Koğuşuna alıp bererdi ona buna çıkacak bolsa diye. Bir yankı näme femeril. Hastalap näme yattı diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme şeyle näme mehirli adam bolan, rahim şefaatli adam bolan. Hatta şu Yahud cehitlerden bolan kafir oğlancık. Şonun birini yarımın görmedi worin idetdi. Nirde şu? Falan görnen oklar. Ayttılar femeril. Näme keselliken, hastaken, öýüne düşökden galman eteneken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gowunu peslegenden gidip şonun soraman etdi. Fe atahun nebi. Bardı diye Peygamberimiz yankın yanına hasta yatan oğlancığın soramana. Fedekhala aleyh öýüne girse diye yankı yevreyin ve abuhu qa'idun inda rasi. Qaqasam yanında turanken yankı oğlancığın. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yankı oğlancığın adını tutup ya fulan kul la ilahe illallah. Ey falan kelimeyi çevir diye. La ilahe illallah diye. Yani Peygamberimiz yankı nevi fağır belki hastalığından ağanlar şonun qutulmajağını, qalmajağını. Ne qiyinani ya şoğlan ölse dowdoqy bolacak ömürlük. Yankı Peygamberimiz näme başaran nasihatini etdi. Yankının dowdoqdan alıp cenneti bolmaklygy üçin aýam näme çemeleşip başlaýar. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم Peygamberimiz yankı oğlancığı teredip yüzlenip näme diye ya fulan yani adını tut ey falan. Kul la ilahe illallah. Yani kelimeyi çevir diye. Fenazara ila abihi. Qaqatan basucunun oturan. Yevrey. Qaqatan musulmanlar. Çağa näme çekinenler edenler qaqatna teretti diye. Peygamberimiz kelimeyi çevir diye. Qaqatan basucunun oturuyor. Qorqanlar qaqatından ya maslahat soranlar. Näme manida teretti biz bilemiz. Sonra yankı qawlun qaqatna teretti. Fenazara ila abihi. Qaqatna teretti. Fesakata abu. Qaqatan cevap verene. Diyem diyene, diyemede diyene. Fa'aada aleyhin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz yine gayteli. Falan, la ilahe illallah diyen, musulman mol. Fenazara ila abihi. Ya oğlancık yine qaqatna teretti. Yani diyete geliyor, musulman mol geliyor. Zaten büyük Peygamberimiz hizmetine gelip veren oğlancık. Peygamberimizin ayyamnam edep ahlakını görün, rahim şefaatini görün, şoň haqqygyny görün. Şunu ýa-da qaqasyndan çekinjenligine qaqasna teretti. Ya näme diýe? Ikinji gelen qaqasna teretene faqala abuhu. Qaqasna näme diýe? Atı Ebul Qasim diye. Ebul Qasim kim bolan? Peygamberimizin lakam bolan. Qasim dip oğlu bolan Peygamberimizin. Qasim dip İbrahim dip oğulları bolan. Peygamberimizden näme Ebul Qasim dip näme künyesi bilen tutulur. Yani şonda ikinjiga da qaqatna teredenne Atı Ebul Qasim diye. Yani Peygamberimizin näme Peygamberimizde yani oğluna diye. Şu Peygamber näme diýen bolsa et diye. Faqala al-gulam. Onda yani qaqati näme izin berenden soň qaqati ursgat berenden soň ýa-da oğlancık näme diye kelimetin şawriya eşhedü en la ilahe illallah ve enneke rasulullah diye. Näme men şahyatlyk berýän ýeketek hak ilahyň bir Allahdygyny, Allahdan başga ibadata hakly ilahyň ýoklugyna we seniň hakykatdan Allah'nyň rasulydygyna diýip näme şahyatlyk berýän kelimetin şawriya. Fa kharaja nebi sallallahu aleyhi ve sellem we huwa yaqul öden başka käwr riwayatlerde gele yankı oğlancık näme kelimesini çöwürenden soň ölýär. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem begenjine yankı oğlancıgyň ýanyndan çykandan soň Allah Taala kan näme hamdu senalar şükürler aýdyp şey diýe alhamdulillahillezî ahrajahu bi minen nar. Meniň sebäbim bilen şol oğlancıgy otdan çykaran Allah Taala yüzlemin näme şükürler bolsun diýe. Şunu sebäp diýsen Käbir hadislerde gelýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýe seniň sebäbiňden bir adamynyň islama girmekligi diýe sana dünýä malyndan hem gowy diýen. Bir adamynyň dine girmekligine sebäp bolsaň sana dünýä maly berilenden hem şoňa näme beriljek sogap artyk bol. Ýani ýa-da oğlancıga da Peygamberimiz näme sebäp bolýar musulman bolmagyna. Şoňa çykyp näme begenjine
Allah Teala näme hamdlar bolsun, senalar bolsun diye meniň sebäbim bilen ýanky oglanjygy owatdan çykdy. Yani küfürden goratdy, küfürden alyp galdy diye. Indi ýanky oglan hiç amal etmedi. Näme üçin amal etmedi? Öllü. Şunuňmy? Amal etmäne mümkinçilik döremedi. Wagt bolmady, başarmady. Indi ýöne kelimesini çewurdy. Peýdasy diýen. Emma bir adam İslam'a girenden sonra amal etmese, ibadet etmese, peýdasy degene onuň aydan kelime-i şehadet diýen adamymyz, yani ol kelime-i şehadetini aydandan sonra İslam'a girenden sonra ýaşady, aýlap ýaşady, ýyllap ýaşady. Ibadet etmedi, amal etmedi. Ana şol adamyň kelime-i şehadetiniň peýdasy ýok. Emma bir adam kelimesini çewurup amal etmeni, ibadet etmeklige mümkinçilik döremän ýa wagt bolman öllümi ol adam musulman şo kelimesini çewuranlygy sebäpli. Ve fi hadisi telqini en-nebi sallallahu aleyhi ve sellem yine delilimiz näme bir adam ölmedinden öň näme şu kelimesini çewurup hiç amal edebilmän ölse de şonuň musulman bolýanlygyny näme yine geljek hadis delil olum Ebu Talib ölmedinden öň peýgamberimiň onuň talep eden zady. Yani haçan Ebu Talib näme ölümü ýakynlandy we huwa yahtadir yani can çykjak bolupdy. Ajal ýakynlan wagtynda peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme şonuň ýanyna gelýär. Ýanyna gelip näme talep etýär. Kelimeten uhajju laka biha indallah yani. Bir söz diýdi yani kelimäňi şewur iň bolmanyna gidip barýan. Şu sözüň maňa näme ýeterlik bor Allahyň ýanynda seniň musulmanlygyňa näme delil ederligi diýär. Indi amal bolmasa bolmayan bolsa şunuň peýgamberimiz diňe söz talap etmedi. Yani Ebu Talib ölmedinden öň kelimesini çewurup ýetişenden bolsa şo näme musulman saýyljakdyr. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme şonuň şo kelime-i şehadatini delil tutup Allah'dan näme şoňa näme şefaat sorajakdy, rahmet sorajakdy. Ýöne näme Ebu Talib şo sözi aýtmady. Şoň üçin biz näme diýip bir adamynyň musulman İslam'a girmekli üçin bir talep edilýän zady bar. Soň İslam'a girenden soň şonu imany İslam'a galmaklyk üçin ýene talep edilýän zady bar. İslam'a girmekli üçin talep edilýän zat kelime-i şehadat. Girenden soň ýene şonuň musulmançylygyny galmaklyk üçin talep edilýän zady näme? Daşky dünýäsinde dinini, imanyny bozýan amal görkezmeliler. Ulu küfür, ulu şirk etmeliler. Qal ibn Cerir. Ibn Cerir Tabari rahimahullah tefsir kitabynyň 3-nji tomunyň 340-njy sahifasynda näme diýär? La khilafa beyne jemi'il hujjati fi anna kafiran law aslama qabla khuruj nafsihi بطرفة عين أن حكمه حكم المسلمين في الصلاة عليه والموارثة وسائر الأحكام غيرهما فكان معلوما بذلك أن توبته في تلك الحال لو كانت غير مقبولة لم ينتقل حكمه من حكم الكفار إلى حكم أهل الإسلام. ابن جرير الطبري رحمه الله نامد يعني gelen delillerin arasında näme agdalyk ýok. Yani gelen delillerin hemmesi bir agda näme diýär. Eger de bir kafir diye jany çykmadyndan öň kelimesini çewurup İslam'a girse diye şoňa näme musulmançylyk näme hükmü berilýär. Şol adam musulman saýylýar diye. Yani ona jynaba okulýar diye. Ondan miras alynýar, miras düşýär diye. We başga da musulmanlara näme hüküm berilýär, moda şoňa şu hüküm berilýär diye. Şunuňmy? Emma bir kafir jany çykmadyndan öň kelimesini çewuranna şonuň kelimesi çewurmekligi näme ony musulmançylyga çykarmayan bolanna diye onuň näme aýdan kelime-i şehadat näme kabul saýylmazdy diye düşünýär. Emma peýgamberimiz ýa Ebu Talibiň näme kelime-i şehadatini ölmedinden öň aýtmaklygyny talep etdimi? Eýem delil näme şo kelime-i şehadatini ölmedinden öň aýdyp ýetişse bir kafir şonuň şo sözüniň näme küfürden saýlanyp İslam'a girmekligine sebäp bolýandyr. Emma şo söz şonuň küfürden saýlanyp İslam'a girmekligine sebäp bolmaýan bolanny peýgamberimiz onuň söz talep etmezdi diýip düşünýär. Eýer peýgamberimiz şonuň kelime-i şehadatini diýmekligini talep etdim, eýer şo söz şonuň küfürden saýlanyp İslam'a girmekligine ýeterlik delil düşünýär. Emma ondan soňra ýaşady. Eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden Rasulullah diýenden soňra ýaşady. Hayatyny ömür galdy. Şu galan ömründe de hiç ibadet etmedi. Ana ol adam musulmanlar. Emma bir adam kelimesini çewurandan soň hayatyny ömür galmady. Öllü. Ýa-danym isma başdy. Onu küsüňe näme isma bolup galdy. Ýem ol adamam näme
şu sözü bilen musulman sayılıyor. Eni şutayda näme İbn Cerir at-Tabari rahimahullah näme diýdi? Göz açar yumar salyna da diýip geçişdi diýdi. Ýöne ýani göz açar yumar salyny ýani kysayk açıklajak. Böyle qultu hadihi at-tarfatu ayn التي ذكرها الطبري رحمه الله يجب أن تحمل على أنها قبل الغرغرة والمعاينة. Yani göz açıp yumar salymda diýse düşünmedi ya yani. Ruhu damagyna gelenden soň diýse de kabul bolýar diýip düşünmedi. Yani ruhu şu damaga gelmedinden öň bolmaly. Şol gargara diýdigi, yani adamyň ruhu şuňa gelende damagy gaýnaýar, hırlaýar. Düşündiňmi? Adamyň jan çykanda gördüňizmi? Adamyň jan çykany gadyp hırlaýar, ruhu şuňa gelýär. Şu hırlap başlansaň, ajal damagyndan tutandan soň näme şewri bersin o İslama girenä. Düşündiňmi? Yani ölümü görmedinden öň. Näme ajali ruhu damagyna yetmedinden öň diýip ýetişdimi muslim. Düşündiňmi? Emma 100% öljegin billi. Ay insan ölýän näýdi? Ya da damag ruhu damagyna geldi, hıkırdap başlady. Şonda kelimesini şewdi, oňa peýdasy ýok. Düşündiňmi? Yani Ibn Cerir rahimahullah yani göz açyp yumar salymda, yani ölmedinden öň göz açyp yumar salymda diýip ýetişdi de kabul bolýar diýdi, yani şu gargaradan öň. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme hadisde gelýär. Inna Allah Taala yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir diýär. Yani Allah Taala istenlik bir gulunyň tawbasyny kabul eder diýe, ruhy gargara gelmedinden öň tawba eden bolsa diýär. Yani näme hıkırdamadından öň, hırlamadından öň ruhy näme çykda gelmedinden öň näme tawba etse Allah Taala näme şu gulunyň eden günahyna garamazdan şonuň tawbasyny kabul eder diýär. Ve fi riwayetin yana bir rivayette gelýär men taba ilallah qabla an yugharghira qabila Allahu minhu diýär. Görýärmi? Başga bir hadisde diýär kimde kim näme tawba etse diýär, gargara gelmedinden öň Allah onuň tawbasyny kabul eder diýär. Gargarada näme? Yani adam ölmedinden öň näme? Ruh te adamyň agy ruhdan çykar diýär. Şundan. Şu adamyň ruhy näme? Şu damagyna gelende hırlap başlaýar. Şundan. Sonra diýdimi peýdasy ýok. Damagy näme ruhu şu agdyna gelmedinden, damakdan näme aňyrda ka diýmeli. Şundan. Sebäp diýsen näme? Ruh nerden çykýar? Agdydan çykýar. Üçüncü tenbih, bunun gıytkasa edip geçeceğiz. Oğlum, leyse min şurutu sıhhat-ı tevhid, hifz şurut sıhhat-ı tevhid el-anifeti zikr, ev hifz edilleti aleyha. Yani, üçüncü bellak geçmeli adımızdan, kâbir adamlar ters düşünüyor. Yani, hükmani surattan ama, kim hakiki musulman olacak olsa, şu la ilahe illallah'ni şertlerle bile bilmeli değilse, yani, hükman şu şertleri yağıtlamalı düşünme diye. Yani iş yüzün neslenem yeterlik. Şunun bir adam mı, bu şeyle musulman adam mı? Hakiki muslim. Kufra medenak, şirke bedenak. Allah'ın söylüyor. Allah'ın düşmanlarına migreniyor. Yani la ilahe illallah ne şerti var diysen bilemez. Yani son 9 şerti var demekli şertte. Ya 9 şerti vardığını bilse de şu şerti delil aydıbilecek mi Kur'an'dan ilene? Delil aytmaklı şertte. Yani iş yüzünle şu la ilahe illallah talavuna lak yaşadı mı? Bollu yeterlik. Ama yani bir talibi ilm, şunun bir için gerek. Ama adam gezip veren adam, näme? Gurlösen, düşünürsen, %100 kitaba göre näme? La ilahe illallah diyen adam. Allah ve Resulü'nün isleyişiyle İslam'da gezip veren adam. Yani namazın farzını delil aytdıysan onu bilen ha. Namazın näçe farzı var diyen bilen ha. La ilahe illallah näçe ruknu var diyen bilen ha. Yani iş yüzünde la ilahe illallah'ın bercayet diyen. Yani hükmani suratta şu 9 şert bolmaly ise, yani şu 9 şerti yağatlanmaly, delilnem so bilenmaly. Ha, şunu yağatdan 9 şertini aydı bilmese, ya delilini aydı bilmese, näme o musulman däl, oňa alap gurrun ýok. Yani şert däl, näme hükmani suratta şu 9 şertin hemmesini näme bilmeli we ýeke delillerini bilmeli. Şunun her bir bilýän hakikatynyň näme delilini Kur'an hadisden bilmeli. O şertden şunun. O kime? Yani ulamalar bilmeli. Onu talipler bilmeli. Sen öwretýär, men davet etýär. Ama umumi gezip gören adam näme? Alimlere dolan ya taliplere dolan ya şu näme? Halal bolly gutuldy, halallygyny alýa gitdi. Delilini bilmek şertden. Ya şu bar ya ahyna şuň hükmü näme?
Ahuna da Kur'an'a hadise seyret ya ulamalara seyret ya. Şu haram diye bollu yankı amadım haram deydi gitti. Nem için haram? Men hükman delilini bilmem. Delilini bilmesem şunu men haram sayacaklar. Delilini bilmesem men şunu halal sayacak. Onu alıp vururum yok. Şunu sizin Allah Teala näme alimlerden soran dedi. Delilini soran diýmedi. Ýöne delilini bileýin diýsen sen hakyň bar. Şunu. Yani beýdilse sana delil soramak haram diýip düşünmeliler. Teňli tanadan aýdyşar. Teňli tanaga näme diýe? Delil soramak haram diýe. Düşündiňmi? Delil soramaklygy senin Wahhabiliňe delil diýe. Düşündiňmi? O batyl görürüm. Beýdilligi sen yani delil bilmekliň hükmanda. Düşündiňmi? Emma delil soramaklygy haram däl. Yani men bir ahundan sorayan şun hükmü näme haram? Näme diýen ahun nädir? Mümkin bolsa delilini aýtsa. Düşündiňmi? Hakkym bar soramany. Delilini aýtdy, jezahullah hayr. Allah ýalkasyn. Aýtmadymy? Men şol adamyň imanına, ilmine inanýanmy bolny mesele gutardy. Düşündiňmi? Yani şu la ilahe illallah şertlerini bilmeli, delillerini bilmeli ise yani şertlerini, delillerini yattan bilmedik kafir diýip düşünme. Düşündiňmi? Esasy şol adam bilmeli değilse hayatyny, durmuşyny şu Allah we Rasulunyň isleýişi ýalyk la ilahe illallah göre ýaşamaly. Ondan aňyrda da bildimi oňa ýetesi zat ýok. Şunu oňa ýetesi zat ýok. Indi bu diýen gurrunmalyň delili näme? Sahih Müslim'de hadis geliyor Muaviye ibnül Hakem'den. Muaviye ibnül Hakem näme diýe? Qala kanat li jariyetun. Yani bir çopan ayalım vardı diye. Şunun cariye bir gırnağı var eken, kul var eken, ayal maskala. Näme wazifany yerine yeterken ter'a ganamen, goýunny bakýan eken, yani Muawiye. Ter'a ganamen li qabla Uhudin wal Jawaniye diye. Qibla Uhudin wal Jawaniye. Uhud ve Jawaniye tarafta men goýunlamy bakardy diye. فاطلعت ذات يوم yani günlerde vurgun fattalatu gittim göreyim diýdim diye goýunlam men hem edip berler. Fa ila az-zi'bu qad zahaba bi shatin min ghanamiha. Teressem diye bir möjök ýa bir goýuna gurlap bar diye. Wa ana rajulun asifun kama ya'safun. Wa men nama qynandım diye adamla qynanşýar. Qaharym ýa adamla qaharlanşýar diye. O men sana çopanlyp malyny diýyor. Netenem möjöge taladyp bersin. De bu näýlek bolýar? Qaharıma gelibem diye lakinni sakattuha sakatan bir şappat çaldım diye. Şunu. Yani sahabalar hem qaharlanýan eken. Bir şappat çalýan eken. Şunu. Lakinnani sakattuha sakatan bir şappat çaldım diye. Yani sahabalar näme qahary biziň qaharmy diýalykda gönü ýerinden toba gelýär, ökünç gelýär. Men şappat çaldy. Näme bir benne, bir çare, eline çaresi yok. Nädip o möjöň agdyndan näme goýun alsyn. فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعظم ذلك. Gelipni peygamberime aýtdym. Ya Rasul şuňa hal ahwal boldy diye. Gördüm näme çopanım şuňa alarak gelip bir möjök geldi de näme bir goýun alyp gitdi. Menem agaly bir şappat çaldym. Indi näme towet ýa, gynany ökünýä eden ladyny. Peygambere gurrun verdim molinniye fa'azzama zalika alayya. Peygamberem gaty ýab gardy diye. Şundmy? Nädip şeýdi bildin diýeni ýalyk manida näme ahanda qaytarıp etdi. Faqultu ya Rasulullah. Inni yanqi gunathni wa qal ya sahaba. Peygamberden näme nesihat sory, maslahat sory. Nädip gunamy goýun. Ondan öýde teklif etdi. Fala a'tiquha. Azad etsem nähile. Gunamy bilermi? Şöyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye itini biha. Getir görelli. Yani şu gulayalı varacak bolýar. فأتيته بها يعني قلايا علم geldim diye Peygamberimiz. Faqala laha şuna Peygamberimiz yanqıdan bir sual etdi. Ayna Allah? Allah nerede diye. Yani Müslüman näme şondan soruyor biljek bolýar Peygamberimiz. Faqala ayna Allah? Faqala laha yanqi näme gulaýa allan Peygamberimiz sual etdi. Ayna Allah? Allah nerede diye. Qalat fis sema. Görýän yanqi ayal gon näme diye? Asmanda diye. Yani bizim irtiqadymyzda bolmaly. Allah Taala näme mahlukluň ýok ýerine. Mahlugyň ýok ýerine arşy kursyň üstü. Eň ýokarky mahluk näme? Eň ýokarky mahluk. Kursy. Şunumy? Eň ýokarky mahluk arşy kursy. Arşy kursydan ýokarda mahluk barmy? Ýok. Ana şo mahlugyň ýok ýerine kimma? Halyk bar. Şunumy? Hemme mahluklardan ýokarda bir halyk bar. Şunumy? Emma Saflan, Maturidilan, Eş'arilan
aýdyşyna görä biz aýtmaýar. Olar näme diýär? Allah hemme ýerde diýär. Allah Taalanyň mahluklaryň menziletine, mahluklaryň gatlanyna düşürýär. Hiç haçan halyk mahluk bir derejede bolup bilmeýär. Şoň üçin halyk nirde bolmaly? Hiç mahlugyň bary bilmejek, ýeti bilmejek menziletinde bolmaly. Olam arşy kursydan ýokarda. Arşy kursydan ýokarda la şey. Hiç mahluk ýok. Diňe kimma? Halyk bar. Şunu bilmeklik iman. Allah Taalanyň arşy kursydan ýokardadan inkar etmeklik näme? Kufur. Kimde kim Allah Taalanyň arşdan kursydan ýokardadan inkar etse şol adam kafir. Şunuňmy? Ona aýtmaly, düşündirmeli bolýar. Aýdylandan düşündirilenden soň Allah Taalanyň arşy kursydan ýokardadygyna iman etmese, ol adam kafir bolýar. Şunuňmy? Ödem İmam Ebu Hanife rahimehullah höküm etmekligine görä. Ebu Hanife'den sorulýar. Biri Allah Taalanyň näme? Nirde degini, Allah Taala nirde diýip bilmeliýärni, arş kursyň üstünde diýip bilmeliýär, itiqad etmeliýär. Ondan sowal berýärden, ol Allah Taala arş kursyň üstünde, ondan ýokarda, ýöne arş kurs nirde, ýerdemi, asmanda şonu bilenak, ona hilak bolýar diýenni, kafir bolýar diýär. Te Allah arş kursyň üstünde, arş kursam ýedigat asmanyň üstünde diýençe diýär. Ne bu Hanife rahimehullah itiqady şu. Allah Taala nirdeligi barada imany şu. Emma şu wagtky yalan bilen, töhmet bilen özlerini İmam Azam Ebu Hanife rahimehullah ýonkyýanlar näme diýär? Hanefi boljak bolsaň Allah hemme ýerde diýmeliýär. O batyl gurrun. Hanefi boljak bolsaň Allah hemme mahluklarynyň arşy kursydan hem ýokarda diýmeli. Sebäbi Allah Taala Taha suresiniň 5-nji aýatynda öýde barada habar berýär. Nirdeligi barada habar berýär. Näme diýär? Ar-Rahmanu alal arş istawa diýär. Rahman nirdedir? Arşyň üstündedir diýär. Öýde barada habar berýär. Şunuň üçin Allah Taala öýde barada habar berip durýar. Biz Allah o habaryna hukmani suratda iman etmeli. Şoň şu ulamalar näme diýdi? Kimde kim Allah Taalanyň uluwyny, şunuňmy? Arşy kursydan ýokardadygyny, hemme mahlukatlaryndan beýtde inkar etse şo kafir diýär. Indi bu aýallan sorýar, nirde Allah diýär? Olam qala fis-sema. Berde fi ala manysini berýär. Şunuňmy? Fi'in berýän maniler var. Ala manysini berýär. Üstünde manysini berýär fi. İçinde manysini berýär. Ama berde fi'in berýän manysy, yani alas-sema, fawqas-sema. Şunuňmy? Berde fi fawqa, üstünde manyny berýär. Qala men ana, men kim diýip sorýarsan? Rabbina nirden bilýän eken bu aýal. Yani öňünde gurlaşyp oturan adamyň kimdigini bilmeýän bilene. Onu sorýar. Wa men ana, men kim? Qalat anta rasulullah. Ferem Allah'ın rasulu diýär. Qala a'tiqha fa innaha mu'mina diýär. Abadet bu mu'mine kenniye, musulmana kenniye. Şunuňmy? فحكم لها بالإيمان بهذا القدر من الأسئلة دون أن يخوض معها في مسائل الأصول وتفريعاته ويطالبها بالاستدلال على ذلك. وريان Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diňe soraglana jogab aldy, şo jogaby orada mu'mineken, musulmaneken diýip hökm etdi. Deliliň nerede Allah'ın arşynyň üstündedigini onu soramady. Men Peygamberdigime deliliň näme? La ilahe illallah manysy näme? Näçe şerti bar? Namaz farzlar. O zatlar soramady. O zatları soramak hukmanlar. İman gorkozy mu muslim diýär. Eşhedü en la ilahe illallah bir adam gördük. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diye namazı täretdi. Küfür eden, şirk eden. Sen şu la ilahe illallah manisyny düşünýänmi? Onu soramak gerek tabi-de. Şu la ilahe illallah näçe şerti bar bilýän soramak gerek tabi-de. Emma dili bilen ya amaly bilen näme? Gorkozy özü şu la ilahe illallah'nyň manisyny bilmeýändigini, uly şirk etdi, uly küfür etdi. Onu eýän biz bu adamyň derňemeli bolýar. Emma şoň adamyň öz dilinden ya hereketinden näme? Küfür şirk görmesek biz onu näme imany derňemeni hakymy diýär. Wa fi sunan Abi Dawud an Abdullah ibn Abi Awfa قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني لا أستطيع أن آخذ من القرآن شيئا فعلمني ما يجزيني منه. قال قل سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال يا رسول الله هذا لله عز وجل فما لي؟ قال قل اللهم ارحمني وارزقني وعافني واهدني. فلما قام قال هكذا بيده. فقال رسول صلى الله عليه وسلم أما هذا فقد ملأ يده من الخير دي. ننام سنن أبي داود Abdullah ibn Abi Awfa'dan rivayet gelýär. Bir gün bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ýanyna gelýär. Bir adam diýdimi sahabalardan bir adam.
Geldi de Peygamberimiz arda şikayet ettiye zihininin pesliginden. Yani ya Resulallah diye zihinimin pesliginden yana diye Kur'an'ın hiç zat yatlap bilemek diye. Hatta elhamam yatlap bilenaken. Feallimni şey'en yani feallimni ma yüczini minhu. Yani elhamın diyerek tutoriyalık bir doğa dile öğretmene diye. Namada komala bul adam. Bulam yağdayı düşünür ya Resulallah elhamam yatlap bilemek. Bağımı bir dereğine doğa dile ansadır. Öğret. Sonra Peygamberimiz name diye kulliye şey diye. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah. Şunu et sana yeterli diyor. Her evli aliminde dene şunu kayma. Elhamam gerekke sürede gerekke. Elham yatla bilmeyen sürede yatla bilemem. Yani şongalık adamlar ba. Ondan kâle yankine uğradandan sonra neyme diye ey Allah'ın Resulü diye. Bu Allah için diye. Men için ömrda da uğrat diye. Yani ölüm için ömrda dile geder yalak diye. Bir doğa uğrat diye. Sonra Peygamberimiz neyme diye kul Allahümme aytti ey Allah'ım irhamni bana rahmet. Verzukni ve bana rızk ver ve afini ve men name kesellerden afatlardan name kutullur ve hedini ve men name hak yola hidayet et. Ne şundi diye. Felemma kâme kâle hâkede biyedihi. Sonra yankı adam turondan sonra name elini şeyitti diye. Ne eyletti mi? Ne dili yankı yerine düşünemem. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi emma hâzâ fakat mele'a yedehu minel hayır. Bu adama diye name elini hayırdan ne olurdu diye. Yani böyle diyecek veliyan zat name فهذا الصحابي لم يتمكن من حفظ شيء من القرآن حتى الفاتحة التي لا تصح الصلاة إلا بها فإنه لم يحفظها ولكن لعجزه وعدم استطاعته في أن يحفظ شيئا عذره النبي صلى الله عليه وسلم. Şu sahaba veliyan mı? Kur'an'ın hissat yatlamana name yağdayı olma. Hatta elhamam yatla bilmendir. Ve hemme de malum elhamsızam namaz kavullar. Yani sonra da Peygamberimiz buna name uzur verdi. Bu name ötüncünü kabul etti. Sebeben bu adam yani düğünün yatlamana yağdayı yok. Şeyle bir zehineci eken. Çünkü Peygamberimiz şu name başarmadıklığı sebeple name etti elhamın yerine başka bir name okariyalık doğa öğretti. İnni hükmani suratta şu zatlar bolmalı başarsanam başarmasanam bolmalı bolmasa bolanok diýilýän gurrun bolanmalyny Peygamberimiz ýan kanama diýerdi ýa elham okamasan bolanok diýerdi. Ýok, käbir ýagdaý bolýan eken bir adam hakykatdanam başaraýyn ise başarmasa we mümkinçilik göremese eýem ol adamdan teklip gaçýar. Ol adamdan teklip gaçýar ýanky adamdan näme elham surasynyň gaçýar. Tebäsen bu hakykatdanam näme Kur'an'ın hiç saat yatlamana ýagdaý bolmana şeýle ejide. Yani edil şoňalagam bir adam näme kelimesini çöwürip İslam'a girenden soň öllü. Öllü. Ýa-danym ısma gaçdy, başaranak. Näme şonuň şo sözi şoňa näme musulman diýilmekdigine ýeterli. Şunukdamy? İnne dördüncüsü et-tenbih er-rabi' dördüncü bellak geçmeliler. إن قيل إذا كان لا يجب عليه حفظ شروط التوحيد ولا تقريره بها كيف يعرف أنه قد وفى حق لا إله إلا الله وأتى بشروطها وكيف تكون صفة إحيائه لتلك الشروط التي لا يصح الإيمان إلا بها. إني بديان قنامة ديدك bir adam bizim yanımızda Müslüman sayılmakla çünkü dinle şu dille eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyse ve imanının dürüst olmakla için etmeli amallarını edivem ulu kufur ulu şirk etmedi. Dili bilen etmedi, amalını etmedi. Şuna Müslim diyesiydik. Doğru değil mi? Onun o la ilahe illallah şartlarını bilyami, bilenak mı, o zatlarını bidiname dörcülüme yesiydik. Şimdi biri diye. Olun alıp bolyan mı? Biz nereden bileliye yankı adaminin la ilahe illallah düşünýänligini, doğru şartlarını, şurutlarını yerine getirenini nereden bileliye? Nişana cevap edip näme aqul awwalan la yelzem ve la yeştert en ya'rifa anhu libad. Aslında sen hükman bilmeliydin zat nereden Allah'ım diyor. Aslında sana bilmek şart da onun yüreğine ile. Yüreğiyle anan yama anana.
Diýen sözüniň manysyna düşünýän düşünýän. Menen bilmelilen zady sen nirden aldyň diýip düşünýän. Bide bilmeklik näme şertde, bir gören zadymyza, eşiten zadymyza hökm etýär düşünýän. Gördük şu adam namazy tärik. Eşitdik kelimesini şöwrýär, özüni islama ýönkýär, musulman diýär. We küfür görmedi okşul adamdan. Dinini bozayan zat görmedi. Ondan aňardaklady bilmeklik aslan saňa näme buyurulan zatda. Käşke aňarda bir ayet bar bolsa, ya hadis bar bolsa, sen musulman saýan adamyň hukman bilmeli. Şu la ilaha illallah manysyny düşünýär, ýüregi bilen bilýär. Şuňa buyurýan ayet hadis bar bolan bolsa, onna diýsek diýe. Biz nerden bileli bu şundan islama girenlerini düşünýär. Aslan ayet hadis ýok, sen hukman şundan islama girenin bilmeli diýilen ayet ýok, hadis ýok. Şoň üçin biz diňe gören zadymyza göre näme seredip hökm etýär. Emma ondan aňyrda bu adam bilip girdimi, bilmän girdi, dogry-da? Ýüregi bilen ananyp girdimi, ananman girdi. Öz erkigçiýalyň meýletin saýlap girdimi, ýa-da 200'lük edip girdi. O bizden aslan talap edilen ha, düşündiňmi? Bize bilmek hukman däl onu, düýbünden bize gerek gal. Emma bir bu zatlar öwredemizde näme diýär? Yani sen hakikattan hem İslam dinini söýýän bolsaň, hakikattan hem Allah'ın ýanyna da musulman saýlyp cennete girmeklik istesen, onna sen bilýär. Onna sen la ilahe illallah manysyny bil. Şu 7 şertini ýatlamasaň hem, şu 9 şertini ýatdan bilmeseň hem, iş ýüzünde hayatında dolu berjayet diýär. İmanly ölmeklik istesen, ölüýünçe iman İslam gozayan amal etme diýär. Emma bir adam 200'lük bilen girdi. Biz oň ýüreginden işimiz ýok. Ağırtmaçıda da mün yaşatın. Yani bir de daşkı dünyasında İslam gorkozdi. Ve ölüyünçe de küfür gorkozmadın bir de ona muslim diyer. Ve her bir muslim diyen adam mıyım? Hükman Allah'ın yanında musulman olmalı. Diyilen zat yok. Sonuçta gönü biz näme yankı atılan şübhe näme gaytarı veriyat. Bir de aslan bilmeli diyilen zat yok. Hükman sen şu adamı näme şu öndeki musulman sayan adamı hükman näme bilmeli sen şu çından girdim yalanın girdi. Onu alıp zat yok. Yani hasan bir dernemeli bolýar, lakin in azhara lahum min al-aqwali aw al-a'mali ma yadullu ala munaqadatihi li shurut at-tawhid aw ba'dha hina idhin yakunu qad 'arrafa an nafsihi bi nafsihi bi annahu lam ya'ti bit-tawhid al-matlub aw annahu jahilun bihi. Görýän? Emma hasan bir ol adamyn dernemeli bolýar. Şu çyndan girdimi, girmedi. Düşünýärmi, düşünmedi. Haçanla ola adam, görýärmi? Dilinne ya amalynna dini bozayan zat etse. Ya da ölünün bilmeýänligini aýtsa, ana ondan biz eýän bol adamyn näme derňäp başlaýar. Ya sen atýan zadyň küfür diýär. Şu edenlerden şirk. Sen şu amalyň bilen dinden çykdyň. Sen okman terden kelimäň çöwürip toba edip islama girdiň. Emma şu zatlar görkezmedimi, görmedikmi? Bunu şol adama biz muslim diýär. Son. Altıncı otarama geçin 94. Bir beşincisinde 3 koşuklat yok. Altıncısına geçeceğiz 94. 94. sayfa. Altıncı bellak geçmeli. يوجد فرق بين شروط صحة آحاد الأعمال الشرعية وبين شروط صحة مجموع الأعمال والدينية. Näme diýär? Umumi etýän tagat we ibadatlaryň kabul bolmaklygy üçin talap edilýän şertler, soň islama gireninden soň her bir etýän amalyň kabul bolmaklygy üçin talap edilýän şertler. Şol iki şertiň ara tapagyny öğretjek bolýar. Umumi bar etýän tagat we ibadatlaryň kabul bolmaklygy üçin talap edilýän şert näme? Şu la ilaha illallah'ın agdalan 9 şerti bilen ýerine ýetirmeklik. Sebäp diýsen 9 şert bilen ýerine ýetirilmedik la ilaha illallah saňa peýda diýene. Hem sen tawhide giren adamda, sen islama giren adam saýlama. Kimde kim şu la ilaha illallah'da agdalan 9 şertin haýsam bolsa birini bilmese, yani bilmese diýenmizde de gözüňi tutýan adamyň näme? Amal etmese, düşündiňmi? Kabul etmese, şol adam näme? Musulman däl, musulman saýlana. La ilaha illallah manysyny düşünmek meselen. Ya da la ilahe illallah işte kâbir zatlar kabul edinek, ya yigreniya, ya boyun molanak, düşündüňmi? Ya da ölmedinden öň dini bozayan amallan kâbir zatlaryny etdi. Ol adam musulman näme? Awa.
Şoňşyp näme şeýh diýär bir adamynyň hemme tagat ibadatlar kabul bolmak üçin talap edilen bir şert bar. Soň İslam'a girenden soňky etýän ibadatlaryň kabul bolmaky üçin näme talap edilen şertler bar. Indi senin hemme etýän tagat ibadatlaryň kabul bolmaky üçin talap edilen şerti näme? Sen dolu tawhide gelip şirkden sak bolmaly. Şunuňmy? Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah sözüni şu Allah ve Resulünün isleyişiyle düşünen bolmaly. Ve şu Allah ve Resulünün isleyişiyle kabul eden bolmaly. Ve şu Allah ve Resulünün isleyişiyle şu sözün maksat muradyna göre yaşan bolmaly. Şunuňmy? Ana şu Allah ve Resulünün isleyişiyle şu sözü diýip iman edip amal edeninden soňky etýän ibadatlaryna ondan başga şert gerek. Şunuňmy? Olam iki şert. İhlas, mutabaa diýdik. Ne bir adam ýanky kelime-i şahadatini Allah we Resulüniň isleyişi ýalyk diýdi we iman etdi we amal etdi, ana bu adam İslam'a girdi. Indi şu İslam'a giren adam hükman ibadet etmeli, ibadet etmeli. Indi şu İslam'a girenden soňky etjek ibadetlerine de yeni hükman şert gerek. Olam iki şert. Birinci şerti soňky etýän ibadetlerine hükmani suratda Allah'ın rızalygy üçin etmeli. Buna näme ihlas şerti diýilýär. Yani halisan lillah, yani arasy Allah'ın rızalygy üçin edilen bolmaly. İkinci şertem şu Allah'ın rızalygy üçin diýip etýän ibadetinden peýgamberin yerine yetiren bolmaly. Yani sünnete göre eden bolmaly. Şunuňmy? Yani bir adam namazy okabiler, yani Allah'ın rızalygy üçin ýöne bidgate göre okaýar. Namazy kabullar. Şunuňmy? Ýa-da sünnete göre okaýar, ýöne iyil göz üçin okaýar. Oňam namaz kabullar. Şoň üçin näme guş iki ganasyz uçmaýyşy ýalyk edilýän tagat ibadatlaryň yerine yetirilen şu iki şerti bilelikken bir wagtyň içinde tapylmasa senin tagatlaryň näme kabul edilen. Şunuňmy? Gysgaça aýdamyzda näme 7-nji, 6-njy bella keşek bolýan adam şu. Yani bir adamynyň umumy ibadatlar, tagatlar kabul bolmak üçin talap edilen şert var. Olam senin yani şu la ilahe illallah Muhammeden Resulullah sözüni şu agdalyp geçilen 9 şertine göre aýtmaklyň etmekliň. Soň sen näme şu 9 şertine göre näme Allah ve Resulünün isleyişine göre la ilahe illallah'ni aýdyp İslam'a girdin. Indi sen ibadet etmeklige inni hayatında wagt galdy, mümkinçilik döredi, wagt ibadet etmelen. Şu ibadetiňe soňky etjek ibadetlaryňa bir şerti bolmaly. Olam birincisi näme ihlas diýdik, ikincisi näme diýdik? Mutabaa. Birincisi arasy Allah'ın rızalygy üçin edilen bolmaly. İkinci şertem sünnete göre edilen bolmaly. Birinciň delili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Yani şurada hadisler getiripdir, rivayetler näme diýär? Fa ana minhu bari ve huwa lillazi ashraka diýär. Yani kimde kim näme bir ibadetde şärik goşdy diýär, men şol adamdan beri diýär, birar diýär. Onun eden ibadete meniň üçin näli. Yani Allah Taala näme sözü. Ha? O hadisi kudusi hadis. Sünnete berjay bolmaklygyna göre de delil näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisi we kullu bid'atin zalala ve kullu zalalatin fi'n-nar diýär. Her bir bid'at yani näme zalaletdir diýär. Adaşmaklykdyr diýär. We kullu zalala we her bir adaşmaklygyň näme soňky ertýänlerde otdur diýär. We ýene bir hadisde sallu kema ra'aytumuni usalli diýär. Namazy okan meniň nähilek okaýşymy görün bolsaňyz. Yani meniň namazy koşmaly okan diýär namazymy diýär. Yani bäde namazy ýetdiňe namazy ibadet edip düşünmeli. Namazy peýgamberiň okamaly bolsa, hajam peýgamberiň etşälik etmeli, zakatdan peýgamberiň öwre düşýälik, beýan edişälik bermeli, hajam peýgamberiň etşälik etmeli. Ve näme ayette de gelýär näme surasının, Kehf surasının son aýaty. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Kimde kim Allah Taala duşmaklyk istese diye, yani Allah Taala'nın ondan razy bolan ýagdaýynda duşmaklyk istese diye salih amal etsin diye. Ve etýän ibadetlerine hiç bir mahlugy näme şärik, Allah üçin etýän ibadetlerine hiç bir adam näme hiç bir ketem şärik etmesin diye. Yani şu taýda näme amalan salihani ulamalar tefsir eden näme diýip tefsir etdiler amal salihi?
Yani halisan lillah bolan arasda Allah'ın rızalığı için edilen ve sünnete göre edilen idi. Ve iğnaki şertname ve la yüşriku bi ibadeti rabbih ahada diýer we ödem ölüýünçe şol adam şirk etmeli. Yani kimde kim amal salih etse, yani her bir ibadetini Allah için etse ve peygamberin sünnetine göre etse ve ödem ölüýünçe şirk küfür etmese ana şol adam cenneti. Emma bir adam amal salih edibem soňundan şirk etse, küfür etse öňündäki eden amal salihlarynyň bary puç bolýar. Şöyle durayım beýnekler inşallah. Gelecek kapaklarına. Allahu Teala a'la ve a'lam.